şu ekranında görýän adamlar. Trumpyň iňmul düşmany. Hawa. Xitay däl, Orset däl ýa-da Iran däl. Ine şulardan Trumpyň iňmul düşmany. Onun adı Gavin Newsom, Amerikanyň şu wagtky Kaliforniýa ştatynyň hakimi. Ondan dün ol öz sosial mediasynda Amerikanyň indiki prezident saýlawlaryna gatnaşjakdygyny elan etdi. We ýyllaşlaryna sorasaňyz, näme üçin ol adam Trumpyň iňmul düşmany? Ondan dün haçany özüniň şu dalaşgarlygyny öňe sürýändigini elan edende, ol prezident bolanyna 3 tane etsek zadyny aýtdy. Birinji, Trumpyň hemme çıkaran kararlaryny ýatyrmaly. İkinji, Trumpyň hökümete getiren adamlaryny hemmesini işten kovmaly. Ondan üçüncü, Trump'a we onun yakınlarına karşı antikorrupsiyon cinayet işlerini başlamalı. Yani ýyldaşlar görüşünde Amerikanyň siýasy durmuşy gatty bay, bir-birine karşı görüşen adamlar, bir-birine düşmançylykdaky adamlar gatty köp. Käbir kişi pikir etýäne Trumpyň iňmul düşmany bir okeanyň aňyrtyndaky bir ýurt ýaşanýarlyk ýok ýyldaşlar. Trumpyň düşmany Amerikanyň içinde. Trumpyň düşmany Gavin Newsom. Ýaşlaryna Türkmenistana gaýdyp gelemizde. Siziň pikiriňizçe ertir Marvel eýalanyň hakimy prezidentlige gatnaşykdygyny elan etse. Siz näçe ýyl garardyňyz?